garaşdyňyz-a iýmän içmän Atoş. Men nahar iýmesem üzülirmisiniz? Ulan gon kündügini eline aldy torsa. Sen çorba yap. Yemek yiyebilir miyim? Bora Aýmelek. Hayır. Здравствуй, jançikalar. Cançika nasılsın? İyiyim. Anne. Saç boyanmış. Daha şortları gerek. Çıkalar. Bekle. Nasılsınız Atabay Bey? Anne. Evlerine gidip bir tanış. E, tanıştım ya gyzym ýöne iliň öýüne nahar iýip bolmaz a. Hayır. Şu biriniň öýüne gidip nahar iýse nähili bolarmy şuma? Şuna gelip düşündür. Bilelim doktor. He? Hayır. Ekmek Ama el lütfen. yıkanmadan yenmez. Git yemeğini yiyeceksen elini yıka gel kızım. Ýok, başga goňşulara gidip nahar iýjek Gidemez diýip. abi. Hayır. Gidesim geliyor. Herkesin Bana evinde yemek çok yenmez ya. Hayır. Ama babası dedi ki bana e, annen ya da baban izin verirse gel bizde ye dedi. Annesi dedi. Babası dedi. Babası nerede gördün sen? Evlerini biliyorum ben. Ne zaman konuştun babası dedi Ziya sen? Az önce. Yemin ederim sorabilir. Eýtdi beýtdi bar a. Niye? Niye? Hadi. Olaňa we üç goňşymyz sen için. Bakym gelginiň Aýmelek. Çagam. Ay. Howaň gowdan daşarda oturyp iýsegem bolýan eken. Aslynda daşarda iýsek Gelin gaýyp baýramda. Aýmelek zada gitdi. Jorasyna gitdi. Şo bir ýüregimden, ýüregim bilen bir zat aýdaýyn size. Aýmelek başga ýere gitdi ýöne Atoş bilen Genje maňa garaşyp otyrlar şo nahar iýjek bolup. Gynanaýmasynlar, aýyp bolmasyn diýip iýýär. Ynanyň, çynymdan Hudaýba ýokarym hiç hili nahar zady aňrym alyp bilenok soňky döwürler, bilemok näme üçin. Bu keselem bolup, keselem bolup bilen bolmagym mümkin. Meselem, gün içinde-de birden bir keselçilige uçraýmaýyn, birden Iýmän ýörsem bir kesel çykaýmasyn-aý diýip gorkujygym öň bilýäňiz-ä meň öýkenim aýyrdylar, men inçekesel geçirdim, gaty agyr ýagdaýda hassalyklar geçirdim-ä. Ine şo wagtlarym içsem keselimi birden ýani şo zatlar gaýtalanaýmasyn diýip gorkymdan iýýän käwagtam. Nahary hiç hili aňrym alanok. Absolutno. Bilmiyorum abi. Eý jemagat. Kurban mı kessek diyoruz şimdi. Kurban kesiyoruz ya zaten. Yok yok tuvaletten çıktı için. Tövbe estağfurullah diňle. Şu men bek garaşdyňyz-a iýmän içmän Atoş. Men nahar iýmesem üzülirmisiniz? Ulan gon kündügini eline aldy torsa. Sen aradın çorba yaptırdın kadına özellikle çorba yap geliyor istedim. Ben sana çorba için geldim buraya yoksa gelmeyecektim. Doğru ya. Mantıklı. Kendi ellerini yaptın değil mi? Anlat. Tamam. Ben yaptım da doğramayı yaptım. Yok yok ben Ne dedin? Ne dedin ne dedin? Tamam yiyelim hadi. Araştıralım. Yanıma ağlat. Ne oldu güzel. Ataşa bir jaňat eşitmedik xarap ýokary galladan bile ýüzüme terep söýgüler jaňadan bolmagy mümkin açabilirsiň Atoş sag boluň. Gyş gelýär hä diňe banýa gir gelýär eski şu wagt turup banýa girdime. Ýüzüme güneş krem çalaýyn sebäbi zat bu gün ýüzümi arassalatdym tüýüni bilşiňiz ýaly allergiýa berýär maňa. Şoň üçin hezil etýär şu güneş krem. Ýer titreýändir öýtdüm gyz. Bolýamaý sizede şu Türkiýede bolup bara ýer titräni ýaşanlar bar aradan soň. Aradan näme men uje 8 ýyl bäri bärdele welin näçe gezek ýer titräni gördüm umuman. Şon ýaly bir hili sandyraýan ýaly bolýaňyzmaý sizede. Meselem mende ýaman kän bolýada agaý şola onuň göni ýanynda näme bolsa şoňa seredýän lustra seredýän suw bar bolsa suwa seredýän şeýdip ýörün. Gülüp öldüm. Ne bärde Waç otyr, bärde-de Atoş otyr. Kenan, uý, Kral kaybederse bir kino bar, görýänsiňizdir, biz görýäs. Kenan bar-a. Ba neme meýit näme babnik diýilýärmi orsça? Babnik de hemme zat gyzlar bilen söýüşip ýör. Neýse gepiň gysga ýeri. Bülent diýdi ki, beh diýdi Kenan ýalak bolaýmadyk diýdi welin. Genje näme diýdiň? Söyleyeyim ya. Söýlesin. Ayıp ya. Abinin de Kenan'dan kem yeri yok dedim. Kenan'dan bir farkım yok. Evet abi. Senem Kenandan kem ýeriň ýokmy Aýyp diýdi. ya. Abi yalan mı Ýüregiň yani? üstünden çalaja ýüregiň üstünden bar aýakgalaňa çylgap gitdiň de waçy. Yalan. Yalan Ne? değil. Tabii. Ha, Aynen yalan. düşünce. Aha, aha. Diyorlar. Uydurmadım. Tabii her kimin babası da. Atoş. Hatta ikiden otursun. Ondan sonra Biziň öýümiziň agarodjygy. Ana, pamugam şeýdip goýdum waçy. Şeýdip goýaly. Inşallah durar diýip umyt edýän. Batyrma diýýäs. Menýumyzda batyrma bar. Kaka bişli düýnden galan somsajyk bar. Biz düýnden galan nahary gyzdyryp iýmäni gowy görýäs. I garşyňyzda wajy öňräki keksiň nemesini köp soraýarlar. Tarifini mi? Hawa, reseptini köp soraýarlar. Ol iş bizde bas diýen bolar. Gatyk, süýt, suw garyşdyrýaň, duhowka atýaň diýen bolsana. Ne katyk ya? Katyk yok. Aferin. Ne çocuklar bir şey Allah kaç yer. Pamuk, diňle meni. Pamuk. Aý bu at hiç kim görmeýär, bu sokarlar. Süňküni yiyen şey hiç kim görmüyor. Bu. Aý Melek bajy. Do swadaniýa. Aý Melek akyllymy, Pamuk akylly bajy. Şo barada gürrüň beräýseň. Pamuk akylly. Ne bileyim ne. Ha? Yüze seret de. Ben. Ahy gulak halkaňda Aý Melek. Ha nerede koydun şu an sen? Sonkamda. Aka burnuňy orak ýaly edip daka ony. Gürrüň ber diýseňiz her gün gürrüň berjek gaty kän zatlam bar ýöne indi gün-günden şeýdip gürrüň bererin. Akym spreýler ýene çyrany öçürdim-de çykjak bolup la spreýler 200 manat bolmaka. Şu wagt 150 manat bar 200-e neme edip dur sebäbi galdyrjak galdyrjak bolup durlar. Şu wagt tomusda hiç tomusy gyşy ýok akylym. Innam janyňyza sepişdirip çykyň. 150 manat bahasy bar. Ýany bilenem sabun podarka berýär. Baýramdan soň şu ýüköz 200 manat bolýar. Size gerekmi şo? Almak üçin 861 83 83 87 ýa-da 871 83 83 87. Gara krem bilen güneş krem ikisini alaňyzda 400 manat bolýar. Ikisi minimum 4 aý, maksimum 6-7 aýyňyzda ýüközüň ulansaňyz hökman gidýändir. Elbetde goňşularyňyz, golamlaryňyz bilen ulansaňyz gidýän däldir. Hökman alyň, alaryň. Şu üçüsini alaňda, hatda dördüsini diýeýin sabunam girýär. 550 manat bolýar. Hökman alyň. Jaňyny durmasa bir zat aýdyp berjek bolýan. Siziň hem wagtyňyz bar bolsa. Karoçe ilki men birazjyk pul ýygnap magazyna aşak bolamda hemişe kiçikäm arzuw edýärdim bir çagam bolsa gyzym bolsa diýerdim çagam diýemokdym gyzym bolsa şoň adyna magazyn açsam öňler piçony zat bişirýärdim men piçony ondan şoňa meňzeş salatlar zat etýärdim toýlara zada zakaz alyp şon ýaly işler etýärdim hemişe diýerdim şon ýaly bir zat piçony bir magazyn pekany bir zat açsam gyzymyň adyny goýsam diýip hemişe arzuwymda garaz gepiň gysga ýeri neýse türke geldim birazajyk pul ýygnadym ondan soň işte Ataş bilen tanyşdym zat etdim ondan men biraz aşak diýdim biraz olam Kömek etdi zat etdi garaz gepiň gysga ýeri şo wagt şu Aýmelegiň adyny goýjak bolamda. Şo wagtlar men Ataş bilen är-heleý däldik söýgülilik ýöne işte meň birazjyk ýygnanja pulum bardy o-da garaz üstüne goýdy ilki magazynymy açdym kiçijek 40 kwadrat metr magazyn açdym ondan şony açamda adyny näme goýaly zat diýdi-de Ataş menem Aýmelek goýjak gyzymyň ady zat diýdim welin aý diýdi saçmalama diýdi hä diýdim welin O zat diýdi, onýalak diýdi, Aýmelek ýa şoňa meňzeş diýdi. Umuman, türk, türkmen şonýaly atlar diýdi. Hiç haçanam diýdi, dünýäde brend bolmaýar diýdi maňa. Menem diýdim, näme üçin bolmasyn diýdim. Belki diýdim, ilkini men ýaparyn diýdim. Ýok diýdi, olmaz diýdi. Aýmelek diýip goýup bolmaz falan filan gepiň aýtgary. Men öz ýerime diýip Aýmelek diýip açdym. Şo wagtam üç-dört, üç, bir ýylyň içinde dört magazin açypdym. Aýry-aýry şube olarak. Onnoň Ondan soň gaty dört sany magazin maňa agyr gelip başlady. Atoşyň işi bardy. Atoş soň maňa kömek gelip başlady. Sebäbi Atoşyň öz aýry işi bar. Ogurlyk kän bolýardy, jümrülik kän bolýardy. Garaz, gepiň gysga ýeri, meni ýadatdy. Menem hemmesini bir günüň içinde ýapdym dänim. Şu wagtky oturan üç etaž magazinymy tutduk dänim, şony açdyk. Garaz, gepiň gysga ýeri, Soňundan sabyn çykardyk. Sabyn çykardyk welin şonda Atoş diýdi-de maňa, Sakyn diýdi, muny bir diýdi, Aýmelek diýdi, goýaýma diýdi, kozmetikde diýdi, öýle isim olmaz falan filan. Menem näme üçin bolmasyn diýdim. Artyk diýdim, hany her kim Aýmelek diýip bilýär falan filan. Meň bilen gidişdi garady gepiň gysga ýeri. Näme muň diýjek bolýany, kozmetikde zatda iňlisçe at daha brend bolmana daha meýilli zat diýip düşündirjek bolýar. Bu-da erbet zat diýenokda. Indi işte müslüman atlaň dünýäde bir dünýäde brend bolmajagyny aýdýar. Ondan Gülýanka Aýmelek diýip açma, açma, açma menem açdym. Bulam hem Aýmelek diýip patent aldy şo wagt hemem Mono Angel diýip patent aldy. Mono Angelem ine Aýmelegiň iňlisçe hilegi. Neýse, gepiň gysga ýeri, men diýdim ki, sen diýdim, arkaýyn başga ýerde brend açaňda Mono Angel goýup bilersiň, men diýdim, hiç hili üýtgetjek däl diýdim. Gara diýjek bolýan zadym, hemme zadymy Aýmelek, Aýmelek, Aýmelek diýip çykardym. Indi diýjek bolýan, Özbegistandan hem teklip gelýär, ýok, Gazagystandan hem teklip gelýär, ondan soň Azerbaýjandan hem teklip gelýär ki, işleşeli diýip. Umuman diýjek bolýan zadym, ýürekden bir zada ynanyp etseňiz, şol hemişe bolýandyr. Aýmelek diýip almanlara na bolmady, gaýta gaty talap kän. Menem Atoşa düýn diýdim ki, Menem düýn onuň ataşy diýdim. Indi o taýsy soraýar, bu taýsy soraýar diýdim. Menem diýdim, Monanjy diýip diýdim. Bilgeşleýin soradym. Monanjy diýip diýdim, zat etjek diýdim. Haýyr, saçmalama, zaten olar isim üçin şeýdip alaslar gelýär diýdim. Menem, hä diýdim, şeýlemi diýdim, ýadyňa düşýärmi diýdim. Şeýdim, tamam ýa, üf, bolýar, sen hakly çykdyň falan filan diýýär. Diýjek bolýan zadym ýürekden bir zada ynansaňyz şu harydyň gowy bolsa hiç ady zady oýnaýan däldir. Men hiçem bir hili hemişe arzuw etdimdä bilýäňmi bir hem Allajan diýdim bir gyzym bolsa diýip dileýärdim hemişede. Ady ady adyny o wagtlar başga at pikirlenýärdik ýöne umuman şoň adyndan bir zat açaýyn zat diýip pikirlenýärdim. Ýöne bu zatlardan Aýmelek bagtlymy? Däl. Kän on ýaly hemme zady Aýmelek adyna näme Aýmelek gaty üýtgeşik çaga kän halanok ýöne gepiň gysga ýeri arzuwlarymyň hasyl bolanyny aýdaýyn diýdim belki ulananda halar. Miloş owadan geýinipdirmi etjeň. Nähili bolupdyr jençke. Sende çok güzel olmuşsun. Benim turuncu giyindim. Turuncu giyinmişsin aynen. Biz Aýmelek bilen işe gideli nesip bolsa. Işde gowja täzeliklerimiz, gowja ýüklerimiz. Ondan soň nämeler bar Melukgam? Menem bu gün şeýleräk geýindim, ýubka geýdim. Arkaýyn işe gelip bilersiňiz. Şular ýaljak ýubka getir diýseňiz ýubka-da getirýäris. Hä Aýmelek? Gowja üsti aşagy Gowja ýazda aýaňada krasowka geý git. Sizi söýýän hemmäňize garaşýan. Şu sorag ýaman erbet köpeldi. Salma Türkmenistana baranok akylym. Dinara bagşy bar Dinaram şol bärden zakaz edip äkitdiripdir. Türkmenistana hiç hilek ýok şu wagt. Äkitdiripdirde olara-da iýdirýär. Men gelse arkaýyn boluň size aýdaryn. Birazjyk tamožnyda zatda galandyr bilemokda Baýramyň öňüsyrasy neme edip bilendir ýöne barybermeli bardygy men inşallah size aýdar gaty kän garaşýanyňyzy bilýän gaýrat ediň size-de indi menem hasam agzyňyzy suwjartdyryp suwjartdyryp iýenim üçinem gaty erbet garaşdyňyz baranda hökman aýdaryn bu aňryk baranda bärden bir ştuk ştuk özleri zakaz edip getirden adamlar kän ýöne Türkde bada Türkmenistana intäk baranok şony şu taýdan aýtdygym bolsun akylym olar diýşim ýaly oňa muňa zakaz edip getirtdiler söýýän sizi açyk gaýrat ediň. Burnuňa näme çalyňaýaýyn hezil? Ha? Gyzartma. Makiýaž çalypsyň o aýryda. Ya ne kirpigimi sabitledim. Ne? Kirpigimi sabitledim. Oh my god. Oh my god. Işe barýas akylym ikimiz bile. Eneli gyz. Hawa, eneli gyz ikimiz işe barýas. Işde hemmäňize garaş. Şeýden bolýaňmy hemmeler? Şeýden işde hemmäňize garaşýas. Sizi söýýäs. Size size garaşýas. Gowja ýukgajyklar getirjek häzir. Nesip bolsa. Çyk sen çyka. Basyp çykýar dahy.